Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy Türk ýurdumyzda täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşler birek bilen mehirli salamlaşyp deňkukluk, özara hormat goýmak hemde strategik hyzmatdaşlyk ýolguları esasyna guralýan döwletara gatnaşyklarynyň ýokary derejesini we okkunly ösüşini kanagatlanma bilen bellädiler. Şu ýylyň fevral aýynda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň Hytaýy amalaşyran iş sapary iki tarap bilen hyzmatdaşlygy täze iteri berdi. Saparın şäherlerini milli liderimiz Pekin'e geçirilen 24-nji Gyşky Olimpiya oýunlarynyň açylyş tawrasyna hormatly mihman hökümine gatnaşdy. Şeýle Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy bilen gepleşikler geçirildi. Olaryň netijeleri boýunça möhüm alalaşyklaryň gazanly. Alalaşyklaryň işidini durmuşa geçirmegi dostluk hemde hoş niyetli erk islegiň berk binýadyna dayanýan köp asarly hyzmatdaşlygyň kilitaýdan täze derejä çykarylmagyna ýardym berer. Telefon söhbetleşiginiň dowamyny Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 12-nji martda ýurdumyzda geçirilen döwlet başlygynyň saýlawlar bardaky meselede geçdi. Milli liderimiz merkez saýlaw toparynyň ähli halk ses bermeginiň yglandan jemlerine görä Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlananyny belläp, mundan beýlek işini Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlyk wezipesinde dowam etjekdigini belledi. Mümkinçilikden peýdalanyp, Türkmenistanyň häzirki prezidenti Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygynyň berkidilmegine gorşýan uly şahsy goşundy. Hemde netijeli bilelikdäki iş üçin Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e minnetdarlyk bildirdi. Soňra milli liderimiz telefony Türkmenistanyň täze saýlanan prezidenti Serdar Berdimuhammedowa geçirdi. Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Türkmen döwletiniň saýlanan başlygyny prezident saýlawlaryna gadanan ýeňişi bilen tüýsürekden utlap, oňa bu jogapkärlik wezipede uly üstünlikler ardyp ötdi. Türkmenistanyň saýlanan prezidenti gutdolary we hoş niýetli ardylar üçin Hytaý Halk Respublikasynyň başlygyny tüýsürekden hoşbalygyny bildirip, milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň başyny başlan daşary siýasat uğruny dowam etmäge, Hytaý bilen köp uğurly hyzmatdaşlygymyndan beýlegim ösdürmäge, şeýle-de Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygyny ösdürmek we giňetmek boýunça teklipler hemde başlangyçlary hemme tarap bilen gollamaga taýýardygyny tasdiklady. Söhbetleşigiň dowamyny siýasy diplomatik, sowda, ykdysady hemde medeni insanperwer ulgamlarda üstünlikli ösdürilýän döwletara hyzmatdaşlygynyň netijeli häýatini ykdaldy. Biziň ýurtlarymyz podoklaryň giň toplum boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýdular. Köpleriň dowamyny Hytaý Türkmenistanyň iri sowda hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Ýanyş energetik toplumy iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ileri tutilýän ugurlarynyň hataryna kesitlenli. Bu urda halkara gaz geçirsiniň guruluşy boýunça bilelikdäki tasdymanyň amala aşyrmagy özar bekfitli taglary birleşdirmeň aýdyň misallar. Bu gaz geçirji boýunça Türkmen mawy ýanyjy Hytaýa ýetgiderli uradylýar. Bu ägirdil tasdymanyň amala aşyrmagy ähli gatnaşjylaryň, öndürjüleriň, üstünşir geçirjileriň we sarpejleriň bekfitleriniň deňeşerligini esaslanýan udokmökletlerin hyzmatdaşlygynyň anyk misallar. Hemde şol bir wagtda sewit we ählimum energiýa howpsuzlygynyň üpçün edilmegine uly goşundyr. Bu strategik ulgamda şeýle-de geljek uly beýlek ugurlarda şol sany senagat, uly kommunikasiýa, logistika, tehnologiýa we ykdysadyň beýlek pudoklaryna hyzmatdaşlygy ýetgiderli giňetmek üçin ägirdil mümkinçilikler bar. Şunna hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Hytaý komitetine uly orun değişdir. İnsanperwer ulgamy mardaýdylanyna Türkmenistan we Hytaý ören baý gadymy taryhy hemde medeni mirasy eýe bolan döwletlerdir. Biziň halklarymyzyň gatnaşyklary göz başyna asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýar. Häzirki wagtda bilim we ilim, medeniýet we synwat ugurlar boýunça netijeli gatnaşyklar iki tarap bilen hyzmatdaşlygy hemişe täze many mazmun bilen baýlaşdyrýan baglaşdyrjy köpürk hökümine hyzmat edýär. Bulardan başga sport ulgamyny hyzmatdaşlygy işçileşdirmek üçin uly mümkinçilikler bar. Häzirki wagtda emele gelen ýagdaýlar bilen maglykda saglyk goraýyş ulgamym hyzmatdaşlygyň möhüm ugry bolup durýar. Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygynyň awraýly halkara we sewit guramalarynyň şäherlerini, şeýle Merkezi Aziýa Hytaý görnüşini özar ynanışmaga esaslanýan gepleşikler arkaly sağlaşykly ösdürilýändigini bellemek gerek. Şu ýylyň ýanwar aýyny şeýle düzümini Hytaý Halk Respublikasy bilen
ve Sevit'in yurtlarının arasında diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyna gabatlanyp onlaýn görnüşini samit geçirildi. Oňa milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Biziň ýurtlarymyz halkara giňişligini oňyň hyzmatdaşlyk arkaly bir-birini özara gollap berýär. Iki döwletiň we halklaryň hakyky bähwitlerine laýyk gelýän köp taraply esasly ýoly goýulan ýakyn gatnaşyklar hem Ewraziýa ikliminde we tutuş dünýäde oňyň gatnaşyklaryň köwetlendirilmegine ýardam berer. Häzirki prezident Gurbanguly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň saýlanan prezidenti Serdar Berdimuhammedow we Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping wagtyň synygynyň geçen hemde özüniň netijeligini görkezden oňyň döwletara gatnaşyklarynyň geljekde iki ýurdun bähwidine ýetgiderli berkidiljekdigine we giňeldiljekdigine ynam bildirip, berek berkşan saglyk we jogapkärli döwlet işini uly üstünlükler iki ýurdun dostlukly halklaryna bolsa parakaçylyk, awadançylyk we rowaşlyk arzuw etdiler. Şuun Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Belarus Respublikasynyň prezidenti Aleksandr Lukashenkanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Milli liderimiz kärdeşini mähirli mübareklap, merkezi saýlaw toparynyň 12-nji martda geçirilen prezident saýlawlarynyň yglandyny netijelerini laýyklykdy. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlananyny habar berdi. Hemde öz işini Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlyk wezipesinde dowam etjekdigini bellädi. Türkmenistanyň häzirki döwlet başlygyny pursatdan peýdalanyp, Belarus Respublikasynyň prezidentine iki taraply gatnaşyklaryň we netijeli hyzmatdaşlygyň ösdirilmegine goşan uly şahsy goşundy üçin minnetdarlyk bildirdi. Prezident Aleksandr Lukashenko öz gedegini milli liderimizi prezident saýlawlarynyň üstünlükli geçirilmegi bilen gutlap, bu jemgyýetçilik syýasy wakanyň dünýä jemgyýetçiligine uly gyzyklanma döredenligini we häzirki zaman türkmen jemgyýetini demokratiýanyň dawarlananynyň nowatdaky suwutnamasyny bellädi. Bellenşiýaly Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygyny ýurdumyz öz döwletligini pogtalandyrmak, durmuş ykdysadyň okkunly ösmek, halkara awraýyny berkitmek ýoly bilen önümli öňe barýar. Belarusda geçen ýyllaryň dowamyny iki taraply gatnaşyklaryň kilitaýdan täze dereje eýe bolup, strategik hyzmatdaşlyk derejesine çykanlygyna ýokary baha berilýär. Şunun bilen malykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy wezipesinde iki ýurdun we halklaryň bähwidine mundan beýlägem işleriň üstünlükli amalaşylmagy bardy. Tüýsürekden arzuwlar beýan edildi. Häzirki döwlet başlanymy gutdawlar we hoşniýetli sözler üçin Belarus kärdeşine minnetdarlyk bildirip, iki ýurdun arasynda gatnaşyklar ösdürmek we pogtalandyrmak boýunça köp ýyllaryň dowamyny bilelikde işleriň alınıp barlandygyny tap, ýoly goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň mundan beýlägem ösdüriljekdigini we pogtalandyryljakdygyny ynam bildirdi. Milli liderimiz Belarus Respublikasynyň başlygyny berkşan saglyk, uzak ömür we äkli başlangyçlaryna üstünlükler arzuw edip, telefony Türkmenistanyň saýlanan prezidenti Serdar Berdimuhammedow berdi. Prezident Aleksandr Lukashenko Türkmenistanyň saýlanan başlygyny saýlawlarda önemli ýeňişi bilen mähirli gutlap, ýokary döwlet wezipesine uly üstünlükler arzuw etdi. Serdar Berdimuhammedow gutdawlar we arzuwlar üçin hoşlanlyk bildirip, Türkmenistanyň häzirki başlygynyň Belarus Respublikasy bilen köp uğurlu hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmäge gönükdirilen syýasy ugrunda dowam etjekdigini bellädi. Taryhyň dowamyny Belarus bilen dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ýoly goýuldy. Bu gatnaşyklar halklarymyzyň we ýurtlarymyzyň uzak möhletligini bähwitlerine laýyk gelýär. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyrynda Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, ýurdumyzyň saýlanan prezidenti Serdar Berdimuhammedow we prezident Aleksandr Lukashenko iki taraply hyzmatdaşlygyň geljekde özara bähwitlik hemde deňkokluk esasynda giňeldiljekdigine berk ynam bildirip, berek iň gowy arzuwlaryny türkmen we Belarus halklaryna bolsa, parakaçylyk, rowaşlyk hemde awadançylyk bardak arzuwlaryny beýan etdiler. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun milli bayramy, keramatly patriýan güni münasibetli Irlandiýanyň prezidenti Michael Higgins we Irlandiýanyň ýakly halkyna mähirli gutdawlaryny hemde iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Türkmenistan prezidenti şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Michael Higgins tüýsürekden berkjan saglyk we bagtyarlyk Irlandiýanyň halkyna bolsa parakaçylyk mundan beýlägem öňe gitmek hemde rowaşlyk arzuw etdi.
Kädir bolsa gutdawlar bilen tanış edýäs. İlkinji tanıştyrjak gutdawmyzda şeýle diýilýär. Onuň alhydarati Türkmenistanyň saýlanan prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Serdar Gurbangulyewich. Gazagystan Respublikasynyň halkynyň adyny kimde hut öz adymdan sizi Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmagyňyz bilen gutlaýan. Ähli halk ses vermegiň jemleri boýunça gazanyň önemli ýeňişiňiz siziň Türkmen halkynyň berkarar döwletiniň mundan beýlegem ösdürilmegini, raýatlaryň awadançylygyny kimde ýurduňyzyň halkara derejesini awraýynyň ýokurlanmagyny gönükdirilen saýlawlaryň öň ýanynaky maksatnamaňyz ýokary önemiň we gollawyň suwutnamasy. Sizin baş soluňyzda dogunluk Türkmenistanyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne diýen milli strategiýanyň benet maksatlaryny hemde wezipelerini üstünlükli durmuşa geçirme arkaly durnukly ötüşüň ýoly bilen okkunly öňe geçekdigini ananýan. Biziň halklarymyzyň arasyndaky köp asarlyk dostluk, hoş niýetli goňşuluk we özar gollaw bermek ruhuny ýermek bilen iki taraplyň strategik hyzmatdaşlyk we dostluk gatnaşyklarynyň kemme taraplyň ösdürmegini berk ıgrarlygymy tasdiklaýan. Biziň bilelikdäki taglalar arkaly döwletara hyzmatdaşlygyň tutuş toplumyny täze, kuwatly depkin berjekdigimizi, Gazak Türkmen gatnaşyklaryny şol sana tutuş Merkezi Aziýanyň howpsuzlygyny we awadançylygyny öpüşin etmeň bekbidini hil taýdan täze dereje çykarjakdygymyzy ananýan. Şunun bilen malykda köp taraplyň gatnaşyklarymyzy giňeltmeň geljekki mümkinçiliklerini aral maslahatlaşmak üçin siziň üçin islenlik amatly wagtda Gazagystana döwlet sapary bilen gelmäge çagyrýan. Hormatly Serdar Gurbangulyewich. Size ýokary döwlet wezipesinde Türkmen halkynyň rowançylygynyň we ötüşiniň bekbidine gözeňde tutan ähli meýilnamalaryňyzyň üstünlükli amala aşyrylmagyny arzu edýän. Hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokayew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Bu otlawda şeýle sözler bar. Onuň alhydarati Türkmenistanyň saýlanan prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Serdar Gurbangulyewich. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna gadanan ýeňişiňiz münasibetli tüý sürekden gutdawlarymy kabul ediň. Azerbaýjan Respublikasy dogunluk Türkmenistan bilen däp bolan dostlukly gatnaşyklaryň hemme taraplyň ösdürmegine aýratyn uly ähmiýet berýär. Biziň ýurtlarymyzda we halklarymyzda umumy taryhymyz, ruhy we medeni köklerimiz birleşdirýär. Ýokary derejedäki iki taraplyň syýasy gepleşikler, şeýle-de ykdysady, energetik, ulug, insanperwer we beýleki ulgamlardaky özara bekbitde hyzmatdaşlarymyzyň derejesi uly kanagatlanma duýgusyny öredýär. Bilelikdäki taglalar arkaly Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň geljekde de ösdüriljekdigini, hemde iki ýurduň bekbidini hyzmat etjekdigini ananýan. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp sizi Azerbaýjana sapar bilen gelmäge çagyrýan. Size berk jan saglyk, bagtyarlyk hemde ýokary döwlet işiňizde dogunluk Türkmenistanyň awadançylygynyň bekbidine uly üstünlükler arzu edýän. Hormatlamak bilen Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Bu otlawda şeýle diýilýär. Onuň alhydarati Türkmenistanyň saýlanan prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Sizi bu ruh bilen Türkmen halkyny siziň Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmagyňyz münasibetli tüý sürekden gutlaýan. İran İslam Respublikasy dostlukly we dogunluk Türkmenistanyň garaşlygyny akrar eden ilkinji döwletleriň birdigine boýsanýar. Hemde 20 ýylyň dowamyny oňyň bitaraplyk syýasatyny ýetgirlik gollap gelýär. Döwletlerimiz iki taraplyň gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň ilkinji günlerinden ara çäklerini dostluk serhet diýip aglan etdiler we şunuň bilen özara düşünşmeň we hoş niýetli goňşulygyň münasip nusgasyny görkezdiler. Men onuň alhydarati Türkmen halkynyň lideri, hormatly Jenap Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýaş nesliniň ornuny putulandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň nowatdan naşary prezident saýlawlaryny geçirmek bardaky taryhy çözgüdüne we başlangyjyna ýokary baha berýän. Hemde siziň bilimiňiziň we iş tejribeňiziň ýeterlikdigini esaslanyp, Türkmenistanyň ruh bilen halkynyň kabul eden çözgüdüniň ýurdu hemme taraplyň ösdürmek ýoluny möhüm ädim diýip hasap edýän. Şeýle-de siziň alhydartyňyzyň täze jogapkärli wezipeňizdäki döwürde İran İslam Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň ähli ölçeglerde iki taraplyň sewit we halkara derejelerine mundan beýlegem ösdüriljekdigini umyd edýän. Goňşy ýurtlar bilen gatnaşyklaryň hemme taraplyň ösdürilmegi İran İslam Respublikasynyň hökümetiniň syýasatyny ileri tutulýan ugurdur. Şunda Türkmenistany aýratyn möhüm orun değişidir.
Şunun bilen malıqty sizin alihidartyňyzy özüňiz üçin islenlik amatly wagtda bilelikde gepleşikler geçirmek we iki tarap bilen gatnaşyklar giňeltmeň ýollaryny aralyp maslahatlaşmak üçin sapar bilen Tehrana gelmäge çağırýan. Beýik bir bardan size berkjan saglyk we täze jogapkärlik wezipeňizi üstünlükleri. Türkmenistan hökümetine we halkyna orta bagtyarlyk we awadançylyk dileýän. Seyid İbrahim Raisi, İran İslam Respublikasynyň prezidenti. Boğutlawda şeýle sözler bar. Onuň arhidarty, Türkmenistanyň saýlanan prezidenti Jenab Serdar Berdimuhammedow. Palestina döwletiniň we halkynyň adyny hemde hut öz adymdan sizin arhidartyňyzy we Türkmen halkyny Türkmenistanyň prezidenti wezipetine saýlanmagyň münasibetli tüýsürekden utlaýan. Beýik bir bardan biziň dogunymyz, onuň arhidarty Gurbanguly Berdimuhammedowyň giň gerimli başlangyçlaryny dowam etdirmek işini üstünlükleri, sizin we Türkmen halkynyň belent maksatlary ýetmegini dileýäs. İki tarap bilen gatnaşyklarymyza ýokary baha bermek bilen ýurtlarymyzyň dogunluk halklarynyň bekfidine sizin alihidartyňyz bilen bilelikde bu gatnaşyklaryň mundan beýlegim ösüriljekdigine berk inanýas. Sizin alihidartyňyzda berk jan saglyk we bagtyarlyk, Türkmenistanyň halkyna bolsa rowançlyk we awadançylyk ardy edýäs. Mahmud Abbas, Palestina döwletiniň prezidenti. Türkmen halkynyň arkadagy, häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny Türkmenistanyň döwlet başçylygynyň saýlawlarynyň üstünlükli geçirmek münasibetli köp sany gutto hatlar we telegramlar gelip gowşýar. Hatlarda bu möhüm jemgyýetçilik syýasy şäheriniň giň bäteşik esasyny saýlawçylaryň işçiň atnaşmagyny açyklyk we aýanlyk ýagdaýyny geçenligini ýatalýar. Hatlar we telegramlar iýerenler häzirki döwlet başçylygyny ýurdumyzyň ýyl ýazgysyny halkymyzyň iň gowy däpleriniň dowam bolmagynyň aýdyň nusgasy hökümini girjek. Bu taryhy waka bilen tüýsürekden utlap berkjan saglyk, uzak ömür Türkmen halkynyň bekfidine giň gerimli işlerini üstünlükleri ardy edýärler. Ýurdumyzyň häzirki prezidentini Milli Geňeşiň Mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmedow otdy. Häzirki döwlet başçylygyny Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň adyndan Babaýew iň gowy arduwlaryny ýolady. Häzirki prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow, ministrler kabinetiniň başçylygynyň ornunmasarlary Amanow, Abdurrahmanow, Galyjew, Mehmedow, Meredow, Orazgelliýew, Pürçekow, Toýluýew, şeridi ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýalar agentligining baş direktori Çakyýew tüýsürekden gutdawlaryny iýerdiler. Häzirki döwlet başçylygyny Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri tüýsürekden gutdawlaryny iýerdiler. Häzirki prezidentimiz bu şanly waka bilen ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşowr welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangelliýew, Mar welaýatynyň häkimi Anneverdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow mehrli gutdawlar. Häzirki döwlet başçylygyny Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny ýurdumyzyň harby hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary iň gowy arduwlaryny iýerdiler. Türkmenistanyň häzirki prezidentini Türkmenistana saýlawlary we salat alşyklar geçirmek boýunça merkezi toparlyň başlygy, Demokratik Partiyanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiyanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiyanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdişler arklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Venanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mahtumlar adnaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornunmasary, Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howanarlyga mätä çağlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň ýerine ýetiriji direktori, Parahatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler tüýsürekden gutladylar. Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanma münasibetli Serdar Berdimuhammedowyň adyny ýurdumyzyň ähli kunjoklaryndan we daşary ýurtlardan gutdawlar gelip gowşýar. Hatlarda we telegramlarda 12 martda geçen ähli halk saýlawlaryny Türkmen halkynyň agdy berligini we jewsligini, merdany pederlerimiziň mukaddes wesiýetlerini wepalygyny görkezip, ata watanymyzyň mundan beýleki ösüş ýoluny möhüm ädim ädenligini talýar. Hatları iýerenler Türkmenistanyň täze saýlanan prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gahrman arkadamyzyň Türkmenistany ösüşiň täze tepkitlerini çykarmaga gönükdirilen döwlet siýasatyny dowam etjekdigini ynam bildirýärler. Türkmenistanyň saýlanan prezidentini Milli Geňeşiň Mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmedow otdy.
Türkmen döwletiniň saýlanan başdanny Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň adynyň Babaýew iňgow arzuwlaryny ýolady. Saýlanan prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunmasarlary Amanow, Abdurrahmanow, Galijew, Mehmedow, Meredow, Uradgelliýew, Pürçekow, Toýluýew şeride Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentligining baş direktori Şakyýew iňgow arzuwlaryny iýerdiler. Türkmenistanyň saýlanan prezidentine, Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri Twitter-ökden gutdawlaryny iýerdiler. Türkmen döwletiniň saýlanan başdanny ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşowut welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Aman Gelliýew, Mar welaýatynyň häkimi Anna Berdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow mehirli gutdadylar. Ýurdumyzyň saýlanan prezidentiniň adyny ýurdumyzyň harby hukuk goraýjydarlarynyň ýolbaşlary iňgow arzuwlaryny iýerdiler. Türkmenistanyň saýlanan başdanny Serdar Berdimuhammedowyň adyny Türkmenistany saýlawlary we salatlaşlar geçirmek boýunça merkezi toparlyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärde şeratlaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Venanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Matumlar Naky ýaşar guramatynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornunmasary Gurban Guly Berdimuhammedow adyny Howannarlygy mätäç çağlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň ýerine ýetirji direktori, Parahatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler iňgow arzuwlaryny ýoladylar. Şuwun Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyny hormat prezidentimiň Türkmeniň döwletlik ýolgöz kitabynyň ermen dilindäki neşriniň tanışdyryş dawarasy boldy. Dawara paýtatymyzdaky ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary, professor Morlinler hemde talipleri, köpçülikleriň habar berişleri işleriniň wekilleri, şeýlede sanyl markaly Ermenistan Respublikasynyň wekilleri gatnaşdylar. Hormatlar kadamyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitabynyň ermen dilindäki neşriniň tanışdyryş dawarasyna çykyş eden Ermenistan Respublikasynyň ýurdumyzdaky adatdan naşary we dowluk ýaly ilçisi bugunky şäheriniň iki ýurdun üstünlikli ösdürilýän dostlukly gatnaşyklarynyň putulandyrylmagynyň ýene-de bir aýdym mysallagyny bellädi. 30 ýyllyk diplomatiýa gatnaşyklary bir wada aýtmak bilen ilçi, şu geçen ýyllaryň dowamyna belelikdäki tagallalary bilen dörli pudoklarda öýdara hyzmatdaşlygyň ýokary derejesine ýetmegiň başardanyny hemde ýurtlarymyzyň arasyna ananşmagyň, öýdara düşünişmegiň putulandyrylanyny tady. Şeýle çykyşlarda dünýä medeniýetiniň ötüşine sallanyny goşan türkmenleriň medeni mirasyny hemme tarapdan öwrenmek hemde wagt etmek boýunça anyp bolýan giň gerimli işler barada aýratyn durulyp geçildi. Beýlenşýäri bu filosofik edebiýetler many mazmuny boýunça türkmen halkynyň köp asyrlyk pekim parasadynyň hemde berent ruhy gymmatlyklarynyň jemlenmesidir. Dawara sanyl markaly gatnaşylar we eserin türkmen halkynyň taryhy ýoluny has giňişliğini öwrenmäge hemde dünýäniň almy ykdysady we medeni taýdan ötüşine goşandyny aýdyn düşünmäge hemde oň dünýä garaşynyň aýratynlykları bilen tanışmagy mümkinçilik berýänini noktadylar. Çykyş edenler giň okuwçylar köpçüligine niýetlenen bu kitabyň medeniýeti öwrenji alimler üçin türkmen halkynyň ruhy ahlak gymmatlyklaryny düşünmekde aýratyn ähmiýetli gollanma bolmak bilen dünýäniň halklaryny ýakynlaşdyrýan dostluk köprüsüdigini bellädiler. Tanışdyryş dawarasyna gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň adyna güýlenmek kabul edip, ondan milli liderimize köp ogul işleri, şol sanda halkymyzyň däplerini gorap saklamak boýunça işler üçin hemde raýatleriň rowaşlygy, watanymyzyň gülläp esme baradaky aladalar üçin hoşallyklaryny beýan etdiler. Mehriban arkadamyzyň beýik özgörtmeler netijesinde gurulyp ulanma berilýän kärhanlar önümçiligiň ösdirilmegine täze iş orlarynyň dörmegine ýardam edýär. Muňa bolsa Bekerden etrafyndaky gaz beton önümlerini öndürýän ukuyply kärdeşler hususy kärhanasy aýdyň misallar. Ahal vilayatynyň Bekerden etrafynyň Garagan obasynyň çägine bina edilen ukuyply kärdeşler hususy kärhanasynyň gaz beton önümlerini öndürýän kärhanasynyň umumy tutýan meýdany 25 hektara barabardyr.
Ýylla 70.000 tonna gowy guruluşyk garyny materiallaryny we 180.000 metr kub gaz beton öndürmek maksady bilen kurulan bu kärhanada iň kämil tehnologik enjamlar işledilgen. Kärhana çäge ýuwulgan gowy guruluşyk garynlaryny, gaz beton bloklaryny, dektegirmeni we hek öndürgen bölümlerden ibaretdir. Kärhanaň bölümlerini Germaniýanyň Türkiýanyň kompaniýasynyň enjamlary gurnalanýar. Gowy guruluşyk garynlaryny we gaz beton bloklaryny öndürgen bölümlerde çegmal hökmünde sement, kwarts şägesi ugulan gips daşy, sönmedik hek we alümin pastasy ulanylýar. Çegmallaryň aglaba bölegi öz ýurdumyzda öndürilýän önümlerden ibaretdir. Käbir goşunlar bolsa Germaniýadan Türkiýeden getirilgen. Ukyply kärdeşler hususy kärhanasynyň dektegirmen bölüminde önümçilikde ulanylýan hek daşy we gips belli bir ölçekde ugalýar. Kärhanada çegmalar döwýän bölümüň bardygyny aýtmak gerek. Kärhanada türlü ölçeklerdäki gaz beton bloklary öndürilip, olar ýurdumyzda giňerimde ýaýwanlandyrylan guruluşyklary ýygdarly ýetirilýär. Ýergelen aýsak, bu kärhanada öndürilýän guruluşyk önümleriniň Gazagystan, Özbegistan ýaly ýurtlarda eksport edilýändigini goňçylan bilemek gerek. Bulardan başga-da gaz beton bloklary, keramik plitalar üçin ýelim, daşky gruntlama gowy guruluşyk garynasy, içki gruntlama gowy guruluşyk garynasy, içki iňçe gowy guruluşyk garynasy, şeýle-de sepleri doldurgan garyny ýaly guruluşyk pudagy üçin zerur önümleň bir neçesi sarp edicilere amatly bahalardan ýetirilýär. Ýurdumyzyň şahar günjüne ýeri toplumy döwrüp ýylaçykanlar we gaýtadan işleýän önümçilikler işe ýetilýär. Lewap welaýatyna hereket edýän Altyn Bürgüt hususy kärhanasyny degişli bolan ýylaçykanlar toplumy şeýle döwrüp hususy önümçilikleri ýerdir. Bugun kunna bu toplumda pomidoryň bol hasyly ýeşdirilip, ýerleşdirmede bollun ködürlenip gelýär. Hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen açylyp ulmaga berilen welaýatyň çärji etrafynyň Talhanbadyr Geňeşliginiň çäginde iş alyp barýan Altyn Bürgüt hususy kärhanasynyň ýylaçykanlary toplumy önüm bolşulugyny döretmekde münasip goşandan goşup gelýän önümçilikleriň biridir. Bu ýylaçykany 6 bölekden ibaret bolup 8,5 hektar meýdan tutýar. Ýylaçykanada döwlet başçylygymyzyň halkymyzy ýylyň ähli paslynda ter gök önümleri bilen üpsün etmek babatda öňde goýan aýdyň wediplerinden ugralýar. Bu ýylaçykanyň işe girdilmegi bilen ýaşlaryň ýüde golaýy täze iş orunlary bilen üpsün edilýär. Bu ýerde işleriň aglaba bölegi innowasion teknologiýalary bilen amala aşyrylyp, dünýäde ýylaçykany şertlerinde bol hasyl almakda baý tejribe eýe bolan öňde barjy döwletlerde öndürilen innowasion häzirki enjamlary ornaşdyrylandyr. Ýylaçykanada 192.000-den gowrak pomidor düýü bolup, olaryň her birinden ortaça 10-13 kilograma golaýy pomidor hasylyny almaklyk maksat edilýär. Iklasy şeklen zähmet öz netijesine berýär. Ýagny bu ýerde hasyl ýynamaklyk geçen ýylyň noýabr aýyndan bäri tapgyrlaýyn alınıp barylýar. Hasyl almaklyk şu ýylyň iýun aýynyň soňuna şenli dowam eder. Ýylaçykanada şu önümçilik ýylynda umuman 2000 tonnadan gowrak hasyl almaklyk maksat edilýär. Bu ýerde ýetişdirilýän pomidoryň görnüşleri, durly keserlere durnuklygy, hasylynyň süýjüligi bilen tapawutlanýar. Umuman häzirki wagtda bu ýerde ýetişdirilen hasyllar öz wagtynda ýygnalyp, terligi bilen ak bazarlara we sowda kotlaryna uradylýar. Ol ýerlerde bolsa eliterli bahalardan ilata hödürlenýär. Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeşler Birleşmesiniň agdasy bolan Zemin Aşary hususy kärhanasynyň Daşoğlu welaýatynyň Aktebet raýonynyň çäginde ýerleşýän ýylaçykanasynda da netijeli işler alınıp barylýar. Bu ýylaçykanada da ornaşdyrylan häzirki zaman ösen kämil enjamlar ýokary hasyl almaklyga mümkinçilik berýär. Munyň özi ýylyň durly paslynda ak bazarlarymyzyň gök önümlerden dol bolmagyna mümkinçilik berer. Ýylaçykanada pomidoryň durly görnüşleri ýetişdirilýär. Halkyň arkadaýly manasy ýylynda da toý saçaklarynyň, nazyk umatlarynyň ýylyň durly paslynda şeýle ajaýyp önümleri bilen üstüniň getirilýänligi gowandyrjy ýagdaýdyr. Sul kärhanada pomidoryň bereketli hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredilen. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ilaty özümizde öndürilýän ady önümleri bilen ygtybarly üpsün etmek barada tawşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýändigine şaýatlyk edýär. Ýokumly ekologiýa taýdan arasy bu önümleriň hyrydarlary bolsa hemişe de ýeterlikdir. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 16 martda saat 20-den 17 martda saat 20-ge boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gargaçykly ýagyş ýagar. Demirady kulmatardan 10 sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uzer.
Hava gecesine bir 6 gradus, günnüdünü 5-10 gradus, kenerik taraplarına olsa 3-8 gradus mayıl bolar. Akal vilayetini ütkep duran bulut hava bolup gargaçykly ýağış ýagar. Demirada günne ordun tiýde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hava gecesine 1-6 gradus, günnüdünü 2-7 gradus mayıl bolar. Mara vilayetini ütkep duran bulut hava bolup ýağış ýagar. Demirada günmeterden tiýde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hava gecesine 3-8 gradus, günnüdünü 4-9 gradus mayıl bolar. Leva vilayetini ütkep duran bulut hava bolup ýağış ýagar. Demirada günmeterden tiýde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hava gecesine 3-8 gradus, günnüdünü 3-8 gradus günorta taraplarına olsa 14 gradus çeli mayıl bolar. Daşawd vilayetini ütkep duran bulut hava bolup az kim gargaçykly ýağış ýagar. Demirada günmeterden tiýde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hava gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çeli mayıl. Günnüdünü olsa 3-8 gradus mayıl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkep duran bulut hava bolup gargaçykly ýağış ýagar. Demirada günne ordun tiýde sekundda 9-11 metre ýetýän şemal uçar. Hava gecesine 2-4 gradus, günnüdünü 3-5 gradus mayıl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany araşdyrýar. Edik vatandaşlar, ýaz pasylyna günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkep durýanyny nazar al. Pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeldiki häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 3 göterim artmagy we howanyň akymynyň ütkemegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýitirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyr burun örtügini ulanmakga maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasynda saklamak berurdur. Mehriban ýyleşler. Bular berjay etmek, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşeretlenýär. Ähli tüşeriň öňünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun, idi adamlar.